Salam hormatly ildeşler. Bugün 17 avgust. Men Narjan Muzapperova siziň bilen. Men e, birinciden şu taýda oturan meniň nemelerime e, e, ildeşlerime gaty minnetdarlygyny bildirjek. E, sebäbi e, men şu günler çykmadym. Maňa WhatsAppdan, maňa Telegram kanallaryndan, maňa YouTube kanallaryndan hemmesinden gaty kän hatlar geldi, SMS-ler geldi, sesler geldi. Näme üçin siz çykaňyzok, näme sebäp, näme boldy diýip menden şu soraglary biziň ildeşlerimiz sorady. Men birinjiden-ä minnetdarlygymy bildirýän. Meniň üçin edýän aladaňyz üçin, meni goldanyňyz üçin. Elbetde, siziň şu maňa ynanyp, maňa maňa garaşyp şu YouTube kanallarynda elbetde şu zatlar maňa güýç berýär. Güýç berýär. Taňryýalkasyn, sag boluň. Elbetde menem şu elimden gelen işi, elimden gelen işi edýän nesip bolsa. Edibem otyryn. Prosta meniň şu aýyň içinde gaty etmeli işlerim kändi, işim galyp gidipdi. Ony ýerine, ýerli ýerine goýup geldim. Ondan daşary awgust, sentýabr aýynda meniň özümiň maşgala meropriýatiýalarym bar. Olary biz planlaşdyrdyk, zat etdik, etmeli zatlary edişdirdik. Ondan daşary hemmesinden möhüm, hemmesinden möhüm etjek zadymyz, eden zadymyz meniň şu ýaňky biziň protestlarymyz. Biziň protestlarymyz sentýabr aýyna. Oňa-da arza taşladyk, oňa-da taýýarlygymyz bar, gaty ulakan. Ýene-de şu ýerde häzir aýdyp geçmeli zadym, eziz halkym, meni bir prowokatoram, bir prowokatoram, meni bir adamam, bir adamam meni ýoluma çykyp saklap bilmez. Nähili gep aýtsynlar, näme diýsinler, şony diýsin, ýokardaky Alladan başga meni bu ýolda saklajak adam ýok. Hawa. Men işimi dowam etdirýän, nesip bolsa. Men şu taýda, men hiç nirä gidemok. Maňa hiç kimiň gepi ýene-de bir gezek hiç kimiň sözi maňa bildirmeýär. Men etjek işimi özüm edip gidiberýän. Men o ýaly maňa o biri bir zat diýdi, bu bir zat diýdi, o internete çykyp YouTube kanalynda bir zat diýdi. Men o zatlara hiç hem üns bermeýän. Men on ýaly yzynda yzarlap ýörýän adam däl. Şonuň üçin ötünç soraýan, şu günler çykmadym. Ýöne hemişe pikirim siziň bilen boldy. Ama nesip bolsa, ana häzir aýtjak zadym birinji otuzynda, otuzynjy awgustda nesip bolsa bizleriň planirowat eden Tehasdaky, Hýustondaky protestimiz bar. Ondan başga birinde Waşingtonda Türkmenistan ilçihananyň öňünde we Kongresiň öňünde biziň ýene-de bir mitingimiz bar. Ikisinde ikinji sentýabrda biziň OON-yň öňünde Ýene-de bir mitingimiz planlaşdyrýas. Bu zatlary hemmesini biz arza berip goýduk. Biz bu zatlary taýýarlap otyrys. Indi şu taýda häzir näme üçin ýüzme-ýüz diýen soraga men jogap bereýin. Biziň nesip bolsa on dördünji, on dördünji sentýabrdan başlap Watanymyzda Bütin halkymyzy aýaga galdyrmak üçin iş işleýär biziň ildeşlerimiz, biziň liderlerimiz. Şonuň üçin bizem şu birazjyk motiwasiýa berip, Biz ýurtdaky ildeşlerimize motiwasiýa berip, şu mitinglary on dördünden öň geçirmäni hereket etmeli. Biz hereket etmeli. Biz ähli ýurtdaky ildeşlerimizi goldamaly. Şu zerarly häzir men ähli ähli partiýalary, ähli birleşmeleri, ähli liderleri şu Amerika Birleşen Ştatlaryna birleşmäne çagyrýan. Hemmesine hiç kimi aýyrmaýan ähli liderler, ähli aktiwistler, ähli partiýalar hemmäňiz geliň, gatnaşyň, goýuň biziň şu taýda agzybirligimiziň başlangyjy bolsun. Biz sizi garşy alýas. Biz size näme etmeli, näme elimizden gelse, biz şo etmeli işleri, etmeli kömegimizi, organizatorskiý işlerimizi hemmesini gül ýaly edýäs. Siz diňe gelip şu agzyňyzy birikdirmeli. Sebäbi biz hiç bir ünüs bermeýäs-de, hiç ünüs bermeýäs. Biziň, dopustim, kommentariýalarymyzda postoýanno, elmydam biziň ildeşlerimiz ýazýar. Biziň ildeşlerimiz ýazýar. Geliň birleşeliň, geliň birleşeliň diýip. Biz bu kommentariýalarda diňe kim biz hakda ýaman ýazdy, kim biz hakda oňat ýazdy. Biz şu zatlary görýäs, biz şu zatlary neme edýäs, obsuždat edýäs, orta goýýas. Ýöne biziň halkymyzyň şu taýda kommentariýalarda olaryň başga wazmožnosty ýok, hiç kimiňem çykmana, это indiwidualny käbir adamyň. Şonuň üçin olar Şu kommentariýalarda ýazýalar. Geliň birleşeliň, birleşmesek hiç zat bolmaýa diýip. Birleşmesek hiç zat bolmaýa diýip. Özleri-de ýaman kän ýazýalar. Bular hemmemiz düşünip otyrys. Hemmämiz düşünip otyrys. Eger-de biz, eger-de biz şu birleşmesek biziň eden işimiz bolmaýa. Bolmaýa. Geliň, hemme gile-güzeranyňyzy arkaňyza atyň. Geliň, bes ediň bir-biriňize sökmäni, bir-biriňize uruşmany. Adamyň agzyndan, hemmäniň agzyndan hapa zat gelýär. Ýöne oňat zat hemme kimiň agzyndan gelmeýär. Şonuň üçin geliň, şu bir hapa sözleri aýtmalyň, bir-biriň göwnüne degmäliň. Biziň hemmämiziň pikirimiz bir. Biziň pikirimiz bir. Biz şu diktatory ýykyp, biz watanymyzy gorap galmaly, biz biziň halkymyzy Şu diktator rejiminden dyndyrmaly. Bütün dünýä bize seredýär. Öňem aýdylyp geçdi-de, bütün dünýä seredýär bize. Biz bäride hemme zat süýşük galdy. Hiç hili biz herekedimiz ýok. Şonuň üçin Her haýsyňyz geliň özüňiziň programmaňyz bilen. Geliň şu taýda oturalyň, şu taýda gürrüň edeliň, kimde nähili planlary bar, kimde nähili etjek işleri bar. Ana şu zatlar bilen meşgul bolaly, ýetendir bir-biriniň yzynda, bir-biriniň gürrüňini, bir-biriniň gepini kowalap, bu bugün bu ýerde çykyş etdi, bu bugün bu ýerde çykyş etdi. Ýetendir. Dawayte ne obraşayte vnimaniye hiç hem ünüs bermäli şun ýaly adamlara. Men dopustim ünüs bermeýän. Maňa gerek däl. Sebäbi meni bu zatlar ýoldan urýar. Meniň kän etmeli işim bar. Kän etmeli işim bar. Şonuň üçin men o zatlara ünüs bermeýän. Näme diýse şony diýsin. Size-de şony maslahat berýän. Kim näme diýse diýibersin, o zatlary biziň edip barýan ulakan işlerimizi görmäne göz gerek. Owa, şonuň üçin bir prowokatora-da siz. Ünüs bermäň. Geliň birazjyk biziň halkymyzy-da diňläliň. Biz şu taýda biz şu taýda özümizi diňe ana şu liderler, aktiwistler, şu birleşmeler öz gürrüňimiz bilen, özümiziň gile-güzenanymyz bilen bolýar. Siz ertir ýurda giriň, Nesip bolsa şuny ýykyň. Ertir ýurda giren soň bir-biriňizi ýatdan çykaryň. Ýatdan çykaryň. Bolýa gahar ediň biri-biriňize, seretmäň ýüzüňize. Bolýa, men şo zada razy. Ýöne biziň häzir hemmämiziň ýolumyz bir. Biz şu watanymyzy gorap saklamaly. Hemmämiziň söweşýän zadymyz diňe Türkmenistany diktator režiminden aýyrmak. Biziň hemmämiziň pikirlerimiz bilmeýän nirlere gitdi. Bilmeýän nirä gitdi biziň pikirlerimiz. Biziň hemme etjek zadymyz. Siziň ana şu gürrüňleriňiz käbir ildeşlerimizi ýoldan urýar. Näme meniň bärde doganym barmy? Dopustim Tursiýada ýa meniň komum barmy? Ýa meniň atamyň öýi barmy ýa-da bir mellegi barmy ony paýlaşar ýaly? Ýok. Bes ediň. Liçnyý gepleriňizi özüňize degişli söz bäride hiç hili aýdylmadyk zat galmady. Hemmäňiz özüňiziň ýaňky bilen zadyňyzy hemmäňiziň taryhyňyzy uje aýdyp geçdiňiz. Bes ediň, saklanyň şu taýda. Şu taýda saklanyň. Häzir men size aýtjak zadym, aýtjak zadym. Ýene-de bir gezek ähli partiýalara, ähli aktiwistlere, ähli liderlere, birleşmelere hemmäňizi Amerika Birleşen Ştatlaryna çagyrýan. Geliň biziň agzybirligimiziň başlangyjy şu taý bolsun. Geliň biz halkymyzy agzybir goldalyň. Geliň bizi internetde biziň halkymyz, biziň ildeşlerimiz şuny görsün. Nähili biz birleşdik? Nähili biz şuňa ýetip barýas? Näme üçin biz şu ýollarda ýöränimizi görkezeliň. Bilýäňizmi nähili ýadatdyňyz siz şu şu gepleriňiz bilen şu bir-biriňize nedowolstwiýalar bilen halk ýadady. Biziň ildeşlerimiziň pikiri nädip ýurda girip nädip şu diktatory ýykmak siziň gepiňiz gerek däl bärde. Gerek däl. Hiç kime. Geliň, özüňiziň planlaryňyzy, özüňiziň etjek işleriňizi hemmesini geliň şu taýda oturyp çözüp agzybirlikde şu on dördünji çislo çenli birleşip hemmämiz bile şu parahatçylyk söweşini alyp baralyň. Meniň pikirim şu. Men hemmäňize garaşýan. Ýewropa ýurtlarynda köp köp ýerlerinde wiza gerek däl. Lýuboý wagty ana neme bilet samolýota bilet alyp gelip bilersiňiz. Birinji ulakan protestimiz otuzynda Tehasda, Hýustonda, şondan başlaýas. Soňra ýaňky Waşingtonda posolstwaň öňünde hem-de etot kongresiň öňünde. Ikinji etjek zadymyz OON-yň öňünde Nýu-Ýorkda. Ähli halkymyzy-da şu taýyk galyň. Galyň-da Gatnaşyň, nesip bolsa, biziň etjek mitinglarymyza. Hemmämiziň komlarymyz bar. Hemmämiziň doganlarymyz bar, enemiz bar, atamyz bar. Biz kim üçin edip barýas şu zady? Kim üçin? Diňe şolar üçin-ä. Diňe özümiz üçin. Diňe özümiz üçin. Her kim, her kim öz ýolunda Dogry ýolda. Şonuň üçin geliň birleşeliň. Hiç kime ünüs bermäň. Her kimiň pikiri özünde galsyn. Siz birine bir zat düşündirjegem bolmaň, bagyşlajagam bolmaň, ötünç sorajagam bolmaň. Siz özüňiz üçin edeňiz ýok bu zady. Siz bütin Watanymyz üçin, halkymyz üçin hereket edýäňiz. Ana. Meniň aýtjak zadym şu. Ildeşler. Hawa. Hiç hili mende hiç hili problema bolmady, ýogam. Hudaýa şükür. Вот, поэтому давайте ana şu ýerde men saklanaýyn. Meniň şu gün ertir irden goýan roligim bar. Biz hökmany ýagdaýda biziň parahatçylykly söweşimize hökmany ýagdaýda bir gimn taýýarlap, düzüp, şu gimni biz goýbermeli. O gimn bize ruhumyzy galdyrýar. O gimn bize söweşe güýç berýär. Sebäbi bir bizde däl, köp ýurtlarda o zatlar aýdylyp geçilýär. Hawa. Geliň agzybir bolalyň. Geliň agzybir bolalyň, Watanymyza agzybirlikde gireliň. Bolýa sag boluň, saglykda görüşeliň. Ýene-de täzelikler bolsa men aýdan. Hä, şu gün ýaňy biri sorag berdi-de, näme üçin этот siz on altysynda çykan protestiňizi gürrüň bereňizok, biz garaşyp otyrys, oňat geçdi diýip pikir edýäs diýýärler. Ýöne men düýn goýdum nämeni, howa ýagdaýyny. Günin ýagyş bilen şemal boldy. Şonuň üçin ildeşlerimiz jaň etdi bize. Proteste biz gatnaşyp bilmeýäs, sebäbi howa erbet diýip. Şonuň üçin o protest neme etdi? Goýboldy edildi. Ana nesip bolsa biziň öňümizde kän protestler bar. Olaryň gürrüňini hem edýäs. Meniň pikirimçe bu biziň biziň nawerno ýeňiş protestlerimizden biri diýip hasaplanýan, sebäbi biz finişe barýas. Hawa, finiş diýmek pellehana diýer-ä. Pellehana barýas, nesip bolsa, ana biziň Belarussiýadaky häzirki bolup barýan mitingler Birinji başda olaram ýaňky nähili silowikler bilen göreşildi, bular alyndy ele, bular tutuldy, uruldy, erbet boldy-da. Ana häzir Iki-üç günden bäri bu parahatçylykly mitingler. Hemme halk işini taşlady, fabrik, zawodlar ýapyldy. I şu ýaňky hemme polisiýa işgärleri, hemme silowikler, hemmesi halk taraba geçdi. Nesip bolsa, biziň hem umydymyz bar. Biziňem polisiýa işgärleri, döwlet işgärleri hemmesi biziň halk taraba ötýär sebäbi hemmesi görüp otyr. Hemmesi görüp otyr. Halkyň nähili azapdalygyny, halkyň nähili azap çekýär, açlyk, pul ýok. Nähili günlerde ýaşap ýören. Häzir howa yssy, häzir howa yssy. Ertir, birigün, ertir güýz düşýär, birigün gyş düşýär. Häzir her kim özüniň melleginden, ogorodlaryndan iýişdirýär. Häzir miwe kän neme ogorodlarda. Halk özi ekýär, özi öz gününi görüp otyr köpüsi. Ýöne gelejegimiz nesip bolsa hiç kim bilmeýär nähili bolýar, nähili bolýar. Wot, şonuň üçin gyşa galmaly däl biz. Inşallah on dördünden 25-ineçe aýaga galsa millet elbetde biz bir bir näme gelýäs, bir netije geliner. Bilýän şo ýaňky Belarussiýadaky prezidentiňem gidesi gelenok. Kimiň gidesi gelýär? Kimiň gidesi gelýär? Ýöne ol hiç nirä gitmeýär. Häzir nesip bolsa uzagy bir hepdeden ol postuny özi taşlap çykyp gidýär. Bizem hemme halkymyzy, bizem watandaky ýurtdaşlarymyzy diňe parahatçylyk mitingine çagyrýas. Biz hiçem halamaýas birine birine bir zat bolsun. Bir lideram, bir partiýada, bir aktiwistam. Birem şu taýda oturan hemme biziň türkmen ilçilerimiz biri-de şu biziň ýurdumyzda şunýaly bir biderek nemeler bolup geçsin mitingler diýip. Hemmämiz parahatçylyk mitingine sizi çagyrýas. Bolýa sag boluň saglykda görüşeliň.